Türkmeniň şekillendiriş tunugaty öz gözü başyny ören gadim döwürlerden alyp gaýdýar. Ol häzirki beýik galkynışlar we täze özgörtmeler zamanatynda hormatly prezidentimiziň tagallalary bilen hassa kämilleşdirilýär. Türkmen nakkaşlarynyň, keramikaçylarynyň, heýkeltaraşlarynyň, zergärleriniň dürli döwürde döreden eserleri ata-babalarymyzdan bize miras galan ölmez ýetmez sunugatydyr. Türkmen halkynyň senetçiliginiň ençeme görnüşi bolup, uzak döwürleriň dowamyna kämilleşdirilip, sunugat derejesine ýetirilendir. Türkmen şekillendiriş sunugatynyň dürli ugurlaryna döredilen eserler özüniň renk öwüşgünlerine baýlygy, şekilleriniň sazlaşykly ulanışı bilen tapawutlanýar. Nakkaşlaryň türkmen tebigatynyň gözelliklerini, türkmeniň milliligini, halkyň bagtyar durmuşyny wasp edip, şeýlede türkmeniň şöhratly taryhy barada döreden eserlerine halkyň taryhyny şekiller bilen beýan edýän ensiklopediýa diýip hasaplaýarlar. Hormatly prezidentimiziň badalga beren beýik galkynışlar we täze özgörtmeler zamanatynda türkmen sunugatyny ösdürmek, ony hassa kämilleşdirmek, döwürüň ýüzüni açyp görkezýän zamanawap eserleri döretmek giň germe eýe bolýar. Öz halkyny jan teni bilen söýýän hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen türkmen medeniýetiniň sunugatynyň milli mirasynyň abraýy dünýä ýüzünde hassa ýaýbanlanýar. Türkmeniň adyny arşa götüren milli mirasymyz bugun daşary ýurtly jahan keşdeleri haýrana goýýar. Goloýda Amerikan Birleşen Ştatlaryndan gelen mehmanlar Türkmenistanyň şekillendiriş sunugaty muzeýine bolup, türkmeniň taryhy, türkmen nakkaşlarynyň dürli ýyllarda döreden eserleri bilen ýakyndan tanışdylar. Hello, my name is William Stevens. Men William Stevens, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilişhanasynyň medeniýet we maglumatlar bölüminiň müdiri. Şu gün Smithsonian institutynyň gelen mehmanlar bilen Türkmenistanyň şekillendiriş sunugaty muzeýine geldim. Smithsonian instituty dünýäde iň uly muzeýleriň biri bolup durýar. Ol özüne 19 sany dürli muzeýler jemleýär. Bu gelen wekiller Türkmenistanyň medeniýet we Taýlor Asiýa ministrliginiň hemde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilişhanasynyň çakyly boýunça geldi. Bu gelin wekilleriň maksady geljekde mundan meýlegem Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasyndaky medeni gatnaşyklary üýtürmek boýunça alnyp barlayan işlere ýardam bermekden ibaratdyr. Biz Türkmenistanyň medeniýet we Taýlor Asiýa ministri bilen duşup geçirdik. Biz şeýlede medeni ýadygärlikleriň käbirlerine baryp gördük. Biz duşuň dowamyna Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna Türkmenistanyň medeniýet günlerini bellemek boýunça maslahat etdik. Smithsonian institutynyň gelen mehmanlar Türkmenistanyň muzeý işlerini kämilleşdirmek boýunça özleriniň türkmen gärdeşleri bilen maslahat geçirmekçi we oňa Türkmenistanyň ähli ýerlerinden muzeý işgärleriniň ýüzlerçesi gatnaşar. Meniň pikirimçe bu biziň hemmämiz üçin juda ajaýyp mümkinçilikdir. Bize birek medeniýeti barada köp zatlar bilmäge we öwrenmäge uly mümkinçilik açylýar. Biz diplomatlaryň esasy borjy bolsa, halklaryň arasynda medeni köprüler gurmak hemde olar bir-biri bilen ýakynlaşdyrmakdan ibaratdyr. Şeýle derejedäki medeni gatnaşyklar halklaryň dostlugyny berki diýer we dünýä garaýşyny giňeldiýär. Bu ýerde gadymy häzirki zaman turmuş eserleriniň uly toplumy bar. Umuman bu ajaýyp mümkinçilik üçin size köp sag bolsun aýdýan. Daşary ýurtlardan gelýän mehmanlaryň hemde syýahatçylaryň gelim gidimli ýerine öwrülen Türkmenistanyň şekillendiriş sunugaty muzeýine ýerleşdirilen nakkaşçylyk eserleri Amerikaly mehmanlarda uly täsir galdyrdy. Olar her bir eksponatyň ýanyna durup, olaň mazmuny, döredilen wagty, ýerine ýetiriliş usuly bilen gyzyklandylar. Muzeýde jemi 11704 san taryhy gymmatlyklar saklanyp, olar Türkmenistanyň irki we orta asyrlara degişli gadymy ýadygärliklerden tapylan tapyndylar hemde şekillendiriş sunugatynyň ustatlarynyň dürli döwürlerde döreden kämil eserlerdir. Muzeýiň baý ekspozisiýasyna 20-21-nji asyra degişli türkmen halkynyň sunugat eserleriniň ähli ugurlary boýunça, ýagny nakkaş, grafika, heýkeltaraşlyk, keramika önümleri, dergärçilik, gepleşik, haly we amaly haşam sunugatynyň günwaterleri, şeýlede günwater Ýewropa sunugatyna degişli 14-20-nji asyrlaryň Italyan, Fransuz, Nemes, Galland, Inglis, Ispan, Rus hemde günnägor halklarynyň suratkeşleriniň we heýkeltaraşlarynyň eserleri we farfardan sünnälenip ýasalan gadymy gap-gaşlar ýerleşdirilendir.
name is Karol Newes. Men adım Karol Newes. Men Washington'daki Smithsonian institutynyň bölüm müdiri. Ol dünýäde muzeýler toplumyny özüne jemleýän iň ulu institut hasaplanýar. Biziň jemi 19 muzeýimiz bar. Men bu ýerde muzeýlerde bolanlygyma juda şat. Maňa arheologik ýadygarlyklary aýlanmak we muzeý bilen baglanyşykly meýilnamalar juda ýarady. Men bu ýerde bolýanlygyma juda begenýän. Bugün biz öz gezelençimizi şekillendiriş sungaty muzeyinden başladyk. Onda juda gymmatly sungat eserleriniň ajaýyp toplumy jemlenýär we olar meni haýran galdyrdy. Ilki bilen bellemeli zat olam muzeýiň binasy. Oň özü sungat eseri ýaly. Bu ýerde otoglar juda köp. Olar amatly hem giň. Otoglarda ýagtylyk hem yeterlik ýagdaýda juda oňat gurnalypdyr. Muzeýde ýerleşdirilen nakkaşylyk eserler edil arheologik we etnografik tapynalar ýaly ajaýyp. Bulan hemmesi meni haýran galdyrdy. Nakkaşylyk eserleriniň ýerleşdirilişi we olaryň many mazmuny juda ýokary. Maňa bu ýerdäki portretler hassa ýarady. Men pikirimçe olar juda ustatlyk bilen ýerine ýetirilipdir. Men pursatdan peýdalanyp siziň halkyňyzy şeýlede ajaýyp medeni mirasyňyzyň barlygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Şeýlede men size bize şu ýere gelip şeýle ajaýyp muzeýlere aýlanmaga döreden mümkinçiligiňizde köp sag bolsun aýdýan. Biz bu ýerde bir hepde bolmokçy we ýene-de köp ýerlere aýlanyp görmegi meýilleşdirýär. Biz muzeý işlerini kämilleşdirmek boýunça da ilmi okuwlar geçirmekçi. Köp sag bolun. I'd also like to thank the people of your country who made our trip here possible. We'll be here for the rest of the week and we'll be conducting some seminars on capacity building in museums. Thank you very much. Hormatly prezidentimizin tagallalary bilen giňden ýaýbanlanan täze galkynyşlar we beýik özgörüşler zamanatynda Türkmenistanyň şekillendiriş sunugatynyň wekilleri talabalaýyk eserleri döretmek arkaly halkymyzyň häzirki eşretli durmuşyny dolu we hemme taraplaýyn suratlandyrmakda sunugatyň täzeden täze uğurlaryna işşen gözlegleri alyp barýarlar. Bugün muzeýiň giň hem ýagty dallarynyň diwarlaryny türkmen halkynyň bagtyar zamanatyndaky eşretli durmuşy barada gurrun berýän eserleriň bezemegi muňa şaýatlyk edýär. Muzeýiň ekspozisiýasynyň bir bölegini düzýän türkmen halkynyň taryhy barada gurrun berýän dokmaçylyk eserleri. Gadymy soýdan şeýlede marguşdan tapylan tapynalar Amerikaly mehmanlary hassa gyzyklandyrdy. Türkmenistanyň şekillendiriş sunugaty muzeýinde ýerleşdirilen eserler şeýlede taryhy tapynalar bilen tanyşyp bolan Amerikaly mehmanlar muzeýiň ekspozisiýasyna ýokary baha berdiler. My name is Paul Michael Taýlor and I serve as Men Paul Michael Taýlor, Washington'daki Smithsonian institutynyň Aziýanyň medeni taryhy maksatnamasynyň ýolbaşçysy. Men uzak wagtlap Türkmenistana gelmegi arzu etdim. Benim özüm kärim boýunça antropolog. Benim pikirimçe bu yer antropologlar üçin juda ajaýyp yer. Men bugün şekillendiriş muzeýine ajaýyp nakkaşlyk eserlerini synap ulleýet aldım. That has been moved to this new building, relatively recent building. The building itself constitutes a strong statement about Turkmen. Bu ýerde juda ýerki döwürleri degişli eserleriň toplumyny görmek bolýar. Bu ajaýyp muzeýiň binasynyň özüm Türkmeniň baý medeni mirasynyň ruhuny kybap gelýär. Bu ýerde diňe bir Türkmenistanyň däli eýsem, Orta Aziýanyň ähli ýerlerini degişli nakkaşylyk işlerini we beýleki sunugat işlerini görmek bolýar.
19th century from European artists, which were distributed under the old Soviet Union in a period of exchanges with the various republics. Bu ýerde bürünçden mermerden ýasalan eserleri 14-nji 19-njy asyrlara degişli köp ýyl mundan getirilen Ýewropanyň we beýleki ýurtlaryň sunugat wekilleriniň işlerini görmek bolýar. Elbetde esasy zatlaryň biri bu ýerde türkmen sunugat işgärleriniň eserleridir. Dream of bringing water to a dry area of Turkmenistan through the canal that you see behind me. We have paintings of people going off to. Bu ýerde meniň aptalymda suwun gymmatyny görkezýän bir ajaýyp eser bar. Ol eser köp ýyllaryň dowamyna kanalyň çekilişine bagyşlanan işdir. Ýene-de bir iş bar. Olam türkmen zenanlarynyň watançylyk uruşuna goşan goşantlaryny görkezýän eser. Olar öz altyn kümüş şaýlaryny uruşa kömek diýip tapşyrýar. Bu ýerde Türkmenistanyň şu günni görkezýän eserler hem juda köp. Bularyň hemmesi meniň üçin juda gymmatly we gyzykly. That are little known outside of Turkmenistan, and there are also some very important articles of world heritage here that are in the collections. Men bularyň hemmesini dünýäniň medeni mirasy hesaplaýan. Şonuň üçin bu ýere gelip Türkmenistanyň hassa ýakyndan tanalmak üçin we onuň baý medeni mirasynyň dünýä mirasynyň bir bölegi hökmünde giňden mahawatlandyrylmagynyň derwurdugyna göz ýetirdim. You wish that Turkmenistan were more broadly seen and more broadly known.